gapyl turgadyň dymyzyn ogul. Ýigitlik deý takat kylgyn eý garrylyk basmazyn ogul. Garrylyk takat kyldyrmaz işiň hebesdir bildirmez. Pelek agladar güldürmez eý sür döwran ötmezin ogul. Aý hiç kime eýleme kasty, agyrtmagyl ýary dosty, bir gün geler ajal desti, ýakadan almazan ogul. Gardaşlaryň aglap galar, ýaka ýeňsiz dona salar, bir gün amanadan alar, toba et ölmezden ogul. Şum ajal barçany awlar, galmazlar şahu gedalar, Haramdan gaç, kethudalar, ýer sowa bolmazdan ogul. Eý, meşgul sen dünýä oýnuna, barar sen ýeriň goýnuna, Ajal bendäniň boýnuna ýa tur aýak basmazdan ogul. Bu dünýäge gelen geçer, halaýyk ol meýden içer, Bir aždarha agzyn açar, gorkawar iýmezden owal. Eý, sakla gyýbatdan diliňi, çekgil haramdan goluňy, Açylan täze gülüňi ýar özi soldurmazdan owal. Tur säher Allaga ýygla, Hak diýip ýüregiňi dagla, Toba ýüpün mäkäm bagla, Oýana gitmeden owal. Magtymguly dogry sözle, Ömrüň gelip geçer beýle, Zynhar eneň ataň sylaýy, Az wagty geçmeden owal. Zynhar eneň ataň sylaýy az wagty geçmeden Oý, çarhy bet mähriň elinden neýlerem men dady, heý. Çarhy bet mähriň elinden neýlerem men dady, heý. Çünki kyldy bizni gamgyn özgeler neşady, heý. Nije ýyllyk aşnamyz boldy bizden ýady, heý, Sermugan olmuş ýatyr ol kamaty şemşady, heý, Jennetiň burçundaky tubumny ýykdyň bady, heý. Pyrkat eýýamynda Mejnun munça köp lap urmasyn, Aýralyk derdu-dagyny hiç kim menden sormasyn. Merd eger tohumyn ekse, hazan ýeli urmasyn, Tiz göteriň jesedin, bu çykmyş gözüm görmesin, Tabydyny tizden ýasap gönderiň harrady. Aý neýleýin gahwa pelek otlarga saldy janymy, Aý-eý-eý janymy, ýarsyz men neýläýin indi täji tagtym. Meger görsem leşger tartyp uruş ederdim ajalny, Bimahal aldyň golumdan näzenin gülpanymny, Kepenimi tizden dikip getiriň aýaly. Hapyzy dek göwsüňe daş urmadyň Soltan Söýün, Akdyryp ganly ýaşyňy ýörmediň Soltan Söýün. Ol ki teslim kyldy jan sen kylmadyň Soltan Söýün, Ýar bilen bir görge neçün girmediň Soltan Söýün, Täki dünýe bar eken senden galardy. Hey ady hey. Ay vah vah ey kızım. Yar yavrum ey. Ay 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 kızlar ey. Tek dünya bareken senden kalır diyadı. Oy, sana düştü ey nazarım, Söygülü cenahın ey beri gel. Taçı müşkü yıklı zümmüller ey kavun ey beri gel. Ah gülbeden gülgünlerim doğdu derevşan beri gel. Al yanak kirpi ok almadan ahdan o beri gel. Canına sat kabulüm ey beri gel, can ey beri gel. Cigerim oda yakın ateşe tuzana bergelevin. Ay çekerim her geceler ah bile zarını senin. Menden başka kim çeker bu derde zarını senin. Ay bermelim 100.000 tümene kekili tavrını senin. Ak olsun da biten alelme en arını senin. Tutmadım kadar şu gün candı koparmana bergele. He he. Uyul bey yergey bakip bizden ki vaye kılasın. Gözleyip gözücüley zinamım odey salasın. Ah bir günü öldürüzün, ahır şu canımı alasın. Ne rahmet meyesen halımны özüm o bilesin. Tahir'in koŋlu söyün täze gülüstan ey behrigen. Ehwey nederin enhe bu sey kıyırın. Tahir'in koŋlu söyün täze gülüstan ey behrigen. Şundan aýtjak bolýar bir çekde. Arada näme agyrlar tüweleme anlaşan toý başlapdyr tüweleme gutly märek bolsun oňly bolsun Oguş geljek gelniň aýagy düşsün hyzmaty buýursyn önüp össünler Hawa hemmäňize şunday toýlarda gatnaşmak toý tutmak ogul öýlendirmek gyz çykarmak nesip etsin. Hawa, hany şu aýdylan tozlar hasyl bolsun bizem şoňa goşulýas. Geljek gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn, önüp össün, ogully gyzly bolsun, enesine atasyna wepaly bolsun, şu öýlenmedikler öýlenibersin. Hemmämize şunýa gowularda, toýlarda oturmak miýesser etsin. Bar aýdanyň ýazyň. Gowy gowy tost aýtdylar. Menem şoňa goşulýan. Ýaşlar bagtly bolsun. Halk klasdaş. Gelen gelniň aýagy düşsün. Aýtmasak. Biz tostlara goşulýas. Mugalles klasdaş. Toýuň gutly bolsun. Gelniň aýagy düşsün. Döwran sen aýtjak dälmi? Ýa-da soňra goýdur. Çalyndy bu çaga çakyşdy. Ağlaýdan. Oý dostlar men garyp men eý esirem sözlesem eý Begler men garyp men e dogrym sözlesem eý Onda gelmezmikä ýanar ýigitlik çagy Ah oglanlykdan gezen eý yzym yzlasam eý Onda gelmezmikä ýanar ýigitlik çagy gözellik çagy Ybraýym Ysmaýyl eýledi hytap, Oglun gurban etdi gül ýüz mahytap. Aýralyk odundan eý, synasy kebap eý, Onda gelmezmikä ýanar eý, ýigitlik çagy, gözellik çagy. Gyzam gelinden etsem-de bir heser, Onda gelmezmikä gelin ýigitlik çagy. Bady hazan urup eý, ömrüm gülüne, Göwsüm açyp çyksam eý, yşgyň ýoluna eý. Ogryn ogryn baksam, a gyza gel geline gel, Onda gelmezmikä ýar eý, ýigitlik çagy, gözellik çagy. Seýdi aýdar bizden aýa bitmez hiç bir şeý, Kellämde galmady wah wah ýegeje akyl huş ow ýegeje akyl huş. Ah agzymda galmady ebir ýekeje diş, Awaram gelmeseň eý ýigitlik çagy ow gözellik çagy. Gel heleýli Ýar leýli Aý geleý ýadym, wah geleý ýadym, Onda gelmezmikä ýar, eý ýigitlik çagy, gözellik çagy, eý oglanlyk çagy. dür zülpi zünnarym goýun. Bilbili zaryn gelipdir husny rugsarym goýun. Al ýaňakda käkili owsunjy şamarym goýun. Biz gelende elmydam ukuda bimarym goýun, ah goýun ýarym goýun. Synada hijranyň ody gelmişem men bimahyl, Söwdügim turgul ýerimden kylmagyn hergiz aýyl. Patyşa sen men geda aşyklygyň ruzy ezil, Keşt edip älem-jahany görmedim sen deý gözel. Aly gözli, şowhy sözli toty gusarym oýun, Zöhre jenanym oýun. Dost sözüge sal gulak, agýar penden tutmagyl, Şum rakyplaň pitnelerini ukudan oýgatmagyl. Özgelerge til berip halym perişan etmegil, Müň tümenlik hatyrany bir deremge satmagyl. Ýüz elemli janyma jebri sütemkärim goýun, Zöhre jenanym goýun. Ýary saçlaryň welleli ermiş ýüzleriňdir wasyga, Dilbere ýazyny taga iki älemde baha. Aý nukdaýy halyň ýüzüňdeý misli zeýneý esema, Tilbere koýnuň seniň ehlen we sehlen merhaba, Kamaty zyba çekilen ýekdi enwarym boýun eý. Zöhre jan sensiz bu pany dünýe zyndandyr maňa eý, Bir mübärek ýüzleriň görsem ne armandyr maňa eý. Bu perişan halymy kim sorsa haýrandyr maňa eý, Men seniň köýüňde köýsem günde döwrandyr maňa eý. Tahyryň halyn bilip indi eşit zarym goýun, Zöhre jenanym goýun. Tahyryň halyn bilip indi eşit zarym goýun, Al ýaňakda käkili owsunjy şamarym goýun, Zöhre jenanym goýun. Garyp düşdi iller Eý garyp düşdi iller Biz misgine çaglamyşdyr Goramyşlar bilin Goramyşlar bilin Aý ýaryň kadyna dal olsam Eý dal olsam Eý dal olsam Ýüzüne goşa hal Eý ýüzüne goşa hal bolsam. Aý ýa bir şeýda bilbil bolsam, ýara bolsam, ýara bolsam, meşhur olsam bile. Aý ýa bir jerenli çöl bolsam, ýara bolsam, ýara bolsam, ýa-da ördekli köl Eý, ýa-da ördekli köl bolsam. Aý ýa bir daraýy şal bolsam, ýara bolsam, ýara bolsam, meşhur olsam bile. Ah, aşyk garyp gamgyn eýläp, gözde ýaşyn jeýhun eý. Ah bizi Leýli Mejnun eýläp gitmiş senem ilden, gitmiş senem ilden. Eý gel gel eý. Wah wah eý oý. Hä hä hä. Gitmiş senem illerine, Beş oralsam bildim, Gonsam ýaryň güllerine. Menden başga kimsäň bardyr dagy, Keser gara boýy zülpüň seniň. Gyrat münüp eýwaý gadam ädim, Şirin lebleriňden dadam, Ak ýüzüňde badam badam bar eýwaý zülpüň seniň, Oý, gel heserleýin. Gyratym girse meýdana, Emsem lebiňe eý gana-gana, Ýar tapar men öwez jana, Togtar gara zülpüň seniň, Oý, gel heserleýin. Gyşlasam göwsüň agynda, Sabanyň sergin çagynda, Eý-waý, togtar gara boýy zülpüň seniň, Oý, gel heserleýin. Aý, mert bolan meýdanda ýörir, Goç ýigit lebzinde durar, Gaýtar ogly piriň urar, Gaýtdym gareý. Aleý, çaleý. He, zülpüň seniň weý, heý, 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 heý. Ýa Isgender Ýa didar eý gamhor eý. Sözdür senden doýma, gele doýma, gele doýma, ah doýma. Agzyň süýtdür lebi gaýmak, bulaşmyş balyna. Hallar bardyr halynça pyýada ýördüm arynça Aý gel arynça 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 Her zülpüniň bir tabrynça çekerler dalyna. Aý kirpikleriň ýele Eý müder müder müjgäleriň jandan öter Aý gel gel öter gel öter ah öter. Düzülipdir hatyr-hatyr, ak ýüzi haly-naly. Aý, gül tirerler desse-desse, eý, ýerguwan gönderdim dosta, eý-weý-oý, Hemra jan bir boldum gazdy ruhunda galdym. Eý, Hemra jan dir boldum hassa köýünde guly. He nazlynyň Araz wagtym hem çopanym şadyman üçin aglarym, Gije bilim gelir çagny selbin ýazyp aglaryn. Selbin ýazyp aglaryn, öz ýarym diýip aglaryn. Ak göwsünde goşa goşa nar gyrmyzy geýinipdir. Aý ýarym geler güle güle, ýarym geler güle güle gülüşi meňzär bilbile ýanynda 40 keniz bile bar gyrmyzy geýinipdir. Iki zülpüňe şamar kibi mar gyrmyzy geýinipdir. Aý ýör saýat gideli baga ýarym bak synamda daga Hemranyň janyn almana ýar gyrmyzy geýinipdir. Aý, Hemranyň janyn almana ýar gyrmyzy geýinipdir, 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 geýinipdir. Hemranyň janyn almana ýar gyrmyzy geýinipdir, geýinipdir, geýinipdir. Aý geýinipdir, how geýinipdir, heý geýinipdir. Aý geýinmiş aýal başdan aýaga, Gyrmyzymydyr, ýaşylmydyr, Eý almydyr, eý balmydyr, Eý ban, eý ban, eý almydyr bilmen. He sürmesi bardyr gözünde Aý ýar gözünde ýar gözünde ballar ýedilmiş sözünde Aý nazly ýaryň eý ak ýüzünde Nokatmydyr, eselmidir, Eý nar, eý nar, eý almudyr bilmen. Eý hal, eý hal, eý hal, eý hal, eý almudyr bilmen. Men danyşsam ýar danyşmaz dillimidir, dilsizmidir, Leýla, Leýla, Leý almudyr bilmen weýoý geleý. Aý misin aýdar höwesinde ak gollary synasynda. Heýbana, heýbana, almudyr bilmen. Ýar gelin gyzlary ýele Janym ýele Tomaşaýa He he Geldi geldi Kerem geldi. Ah aşygynyň söwer ýary eý, Geldi geldi Kerem geldi. Aslynda bar arap aty gözleri jawunym jellady eý, Şazadadyr asylzady eý, Geldi geldi Kerem geldi. Ýar karameleň gele Gel gyzym. Aý şirin Pergawdyň gele Gel özüm, ah özüm. Aý Keremiň iti gözüm eý, Geldi geldi Kerem geldi. Çagyraram çaryýar perýada ýetişer özi eý, Asly gyzyň söwer ýary eý, Geldi geldi Kerem geldi. Aý geldi, gel geldi, ah geldi. Ýar geldi geldi weý Kerem geldi weý ýar eý Geldi geldi Kerem geldi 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 ýarym geldi. ötdi. Gel ýar, ýor ýar, ýor ýar, ýor ýar. Aý, 50 pul bermeli. Hawa diýen hawa. Aý, näler gördüm seniň waslyň barabary ýokdur aslyň bir gülerdi ötdi paslyň git garyp eglenme munda eý. Ah, gyzyl gülüň harmany sen. Eý, ne derdimiň dermany sen ýor ýar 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 ýor ýar. Menden ýaman görmän seni ýigit garyp eglenme munda. Gupbalaryň goýma goýmak gala sözdür senden doýmak Ýeneň bir abadan gyrnak git garyp eglenme munda weý eý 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 Ah bahre tapmadym watandan Şirin janym çykar tenden Ýor ýar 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 ýor ýar. Şasenem diýr geçdim senden ýigit garyp öýlenme munda men hä ýandym tükel ýandym menden eý beter ýanan eý bamy. Aý git garyp ele eglenme munda ýaka galar git garyp durma guleý munda. Müňkür bolan kapyr bor, sopuçylyk adam Atadan galdy, Muhammet Mustapa bize bolar ýar Namaz kylyk hezreti Idrisden galdy, Idrisden galdy, Ol kim şükür eden Allaň işine Beýle galdy, Ol kim buýruk aldy beýik Alladan. Ol kim buýruk aldy beýik Alladan, Ne köşk saldy gymmat kümüş tylladan, Ol kim azat boldy uly beladan, Aryflyk bu kimden galdy beýan kyl, Gel beýan kyl, Ybraýyma owaz geldi Alladan, Käbe binýat boldy gymmat tylladan, Ysmaýyl jan azat boldy beladan, Aryflyk Ybraýym nebiden galdy, Gele galdy, ol kim onda ençe ýyllar sabr etdi. Ol kim onda ençe ýyllar sabr etdi, Näzik bedenini gur diýip ýatdy, Kuran haýsy pygambermize ýetdi, Alymlyk bu kimden galdy beýan kyl, Gel beýan kyl, Eýýupnyň tenine sansyz gurt düşdi, Sabr edip çydady, ençe ýyl geçdi, Muhammet Kuranyň gatyny açdy, Alymlyk Resuly Alladan galdy, Gele galdy, 912 ýyl kim ömür sürdi. 912 ýyl kim ömür sürdi, Juma gün doguldy, Juma gün öldi, Näçe pygamberimiz patyşa boldy, Biler bolsaň şony, derrew beýan kyl, Gel beýan kyl, Dört pygamber şalyk täjin geýdiler, Ýeriň ýüzi Muhammede uýdular, Şeýis 912 ýaşan diýdiler, Uzak ýaş hezreti Şeýisden galdy, Şeýisden galdy, Maşrykdan magryba çenli şa bolany kimler beýan kylgyn? Atlary bilen ol kim Rejep aýy asmana galan behişt näçe gatdyr? Şony beýan kyl, gel beýan kyl, Rejep aýy Isa asmana galdy, Isgender Zülkerneý ýer ýüzün aldy, Süleýman goluna ýüzügin saldy, Nemrutdan Şetdatdan bize at galdy, Beýle galdy, behişde uky ýok, sebäbi näme? Behişde uky ýok, sebäbi näme? Ol ne jandar çyksa, soň sygmaz tama, Jikme-jik jogabyn bergil sen maňa, Biler bolsaň şony, derrew beýan kyl. Gel beýan kyl, behişde uklanmaz onda ýok ölüm, Bihuda sözleme, saklaber tiliň, Sen bagy-bossan, men açylan gülüň, Sora pirim ýene, nämeler galdy, Nämeler galdy, ol kim bolar, aýt Müsürde şa bolan? Ol kim bolar, aýt Müsürde şa bolan, Ol kim 40 ogluýam, deňine ölen, Hemmesin bir. Hemmesin delil kyl jogaplary bilen biler bolsaň şony derrew beýan kyl gel beýan kyl Ýusup pygamberimiz Müsüre bardy ençe ýyl şa boldy döwranlar sürdi Dawutnyň 40 oglam birden jan berdi bize bu taryhlar şolardan galdy şolardan galdy gökden näçe kitap adama ýetdi. Gökden näçe kitap adama ýetdi, ýer ýüzünden näçe pygamber ötdi, näçe ýylda Kuran dollugyna bitdi, biler bolsaň şony derrew beýan kyl, gel beýan kyl, dört kitap gelewan bizlere ýetdi, 124 müň pygamber ötdi, 23 ýylda Kuran dollugyna bitdi, sora pirim ýene nämeler galdy? Nämeler galdy, näme bolar din yslamyň diregi? Näme bolar din yslamyň diregi, olar kimler adam zadyň goragy, iman yslam bolar kimiň geregi, biler bolsaň şony derrew beýan kyl, gel beýan kyl, bäş wagt namaz din yslamyň diregi, meleklerdir adam zadyň goragy, iman yslam her musulman geregi, sora pirim ýene, nämeler galdy, nämeler galdy, ol kim bolar mazarynda gan gaýnan. Daragtlar öser behişt bagynda, Adam ata ýaradylan çagynda, Sežde eden kim şony derrew beýan kyl, Del beýan kyl, hökman bir gün ahyr zamana bolar, Kuddus dagda Ysrapyl sürin çalar, Adama sežde eden melekler meger, Hormat goýmak bize şolardan galdy, Del galdy, ol nagyş düşer welin ýapragy, Ezraýyl perişde çalar depregi, Ynsan ogly derrew guçar topragy, Biler bolsaň şony derrew beýan kyl, Del beýan kyl, ölüm agajy bar gaçar ýapragy. Ölüm agajy bar gaçar ýapragy, Ezraýyl rehimsiz çalar depregi, Her bir ynsan bir gün guçar topragy, Ýa adamzada biz, Eý, azaldan galdy-leý. Al heý. Azaldan galdy leý, azaldan galdy. Alymlyk Resuly Alladan galdy. Eý, aşyk men diýip jebrimeni çekmeýin-ä, çekmeýin, eý, çekmeýin. Aý, onuň aşyklygy ygtybar bolmaz-aý, bolmaz, eý, bolmaz. Ýar ýolunda gözde ýaşyn dökmeýin, eý, dökmeýin. Onuň syry ile äşgär bolmaz, wah, wah, gel, gel, eý, gel, bolmaz. Hym, gel, eý, wah, wah, eý, bolmaz, eý. Hoş wagt ömrüň gaýgy bilen geçirme, ýa geçirme. Çaşyrma aklyňy, sabryň gidirme, ýar ýetirme, eý, ýetirme. Gel dostum köňlüňe gubar getirme, ýa getirme. Zamanaň hemişe beýle dar olmaz, wah, wah, gel, gel, eý, gel bolmaz. Hym, gel, eý, wah, wah, eý, olmaz, eý. Aý, jyda boldum diýip galma hesretde ýa hesretde, Enşalla sag men bolma külpetde ýa külpetde. Aý, götergil başyňny galma mahnetde eý mahnetde, Bilbil gülüň eý degresinde gar olmaz, wah wah gel gel eý o-o-o-o-o-o-o-o-olmaz. Oý, perwana dek özün oda salmaýan, a salmaýan, Mansur kibi enel hak diýip ölmeýän, ölmeýän. Aý, Ysmaýyl dek özün gurban kylmaýan, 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 a kylmaýan. çykdy, Harman başyna jäjek çykdy. Sapar köse öýlendi, gyz diýip alany erkek çykdy. Bazara bar-da injir al, öýüňde ýat-da dynjyň al. Wagtynda çaý-naharyňy iýjek bolsaň, kempiriňe altyn sepiçige zynjyr al. Patyşa bar, wezir bar, Basda soltan Töwriz bar. Dört gözden aýyrmasyn, ýaşaýyşda hözir bar. Gulagy salpy sary geçi, ekiz guzlasy üç bolar. Bagşy mundan köp aýtsa, dessan wagty giç bolar. 30 dessan bilen atlaryny aýdyp bereýin, haýsyny saýlasaňyz. Bezirgen, Genjim beg, Muhammet al Yslamy, Saýatly Hemra, Aýgül Bagtyýar, Gazan begiň ýesir düşmegi, Mansur Hallaç Seýit Muhammet Nesimi, Belagerdan, Öwez Öýkelän, Manas, Şasenem Garyp, Sagdy Wakgas, Asly Kerem, Hatam Taý, Şirin Perhat, Ybraýym Halyl, Ymam Hasan, Ymam Hüseýin, Zöhre Tahyr, Soltansöýün Myraly, Däli Domrul, Kabyl Habyl, Adam ata How ene, Babyröwşen, Mälik Aždar, Ýusup Ahmet, Olýa jan, Derse han, Döwletýar, Muhammet Hanapiýa, 40 gyzy bilýän, haýsyny aýdyp bereýin? Ymam Hasan, Ymam Hüseýin. Jumaýewiç uly toý tutup otyrdy. Şuny ýaly toýlar hemmämize nesip etsin. Her kimiň öýünde şuny ýaly toýlar bolsun, gelin düşsün. Gelnigem döwleti aýagyna çolaşyp gelsin. Allajan, Hudaýjan, indiki ýyl şu günde Jumaýewiçiň agtyk toýlarynda oturmak nesip etsin. Gowy günlerde, ýagşy günlerde şuny ýaly toýlarda oturalım. Mämmet aga senem çaý bilen çakyşdyrma. Al haýyr ýagşy habar kimden eşdeli? Araplaryň ýaňky ata-babalarynyň neslinden Oba Abdymannaf diýen adamyň ekiz ogly boldy. Emma bularyň ekiz çagalaryň arkalary biri-birine ýapyşyp doguldy. Şu ýerdenem Abdymannaf nalaç ederini bilmän, il-halkyny jemläp, ýaşuly aksakgallara geňeş saldy, Eý, ýaşulular! Meniň ekiz çagam boldy, emma arkalary biri-birine ýapyşyp doguldy. Indi bulary näme etsek bolýa? diýdi. Onda şu ýerde ýaşulular, aksakgallar jemlenşip, maslahat edip başladylar. Bir ýaňky ýaşulularyň bir topary aýtdy, Eý, Abdymannaf, bu çagalaryň ikisinem ýere gömüp goý, arkalary çüýräp aýrylar diýdi. Ýene bir topary aýtdy, Ýak, bularyň birini öldüreli, biri diri galsa bolýa-da diýdiler. Emma şu ýerde Abdymannaf baý bo, bulardan bir gowy maslahat çykjak däl ýaly. Gel öz kelläme bir pikir geldi, bularyň arkasyna bir gylyç ýöredip göreýin. Ölse, diýdi, Hudaýyň maňa bulary bermejegi, al, ölmese hem meniň bagtymyň çüwdügi diýip, şundan düýrme gylyjy eline alyp, Agdymannaf ekiz çagalaryň arkasyna gylyç ýöretdi. Çagalaryň hersi bir ýana ýykyldy, emma ikisem ölmedi, ikisem diri galdy. Şundan soň ýaňky çagalaryň biriniň adyna Emin, beýlekisiniň adyna hem Haşym diýip at goýdular. El-garaz, ýaňky Haşymdan bir ogul dünýä indi, adyna Abdymutalyp, Abdymutalypdan Ebu Talyp, Ebu Talypdan Hezreti Aly Şahymerdan, Hezreti Aly Şahymerdandan Ymam Hasan, Ymam Hüseýin boldular. Emma Eminden bir ogul dünýä indi, adyna Haren, Harenden Sefýan, Sefýandan Muawiýa, Muawiýadan hem Ýezit diýen ogul dünýä indi. Emma şundan soň ýaňky. Soňky nebereleriniň arasynda biri-birine duşmançylyk döräp başlady. Il-halk haýran bolup, Allajanlarym, bularyň ata-babalarynyň arkasyna gylyç ýöredildi. Megerem, bularyň duşmançylygy şondan bolsa gerek diýip, hawa, pikir etdiler. Emma ýaňky Aly Şiri Hudanyň ogullary Ymam Hasan bilen Ymam Hüseýin, uly ogly Ymam Hasan hemişe oraz tutup gezerdi. Agzyny şeker-şerbetler bilen açardy we. Emma Muawyýanyň ogly Ýezidem şol ogullaryň birinde ýaňky döwleti ele alyp, döwlete patyşa boldy. Ähli döwlet erk-ygtyýar ýaňky Muawyýanyň ogly Ýezidiň elindedi. Emma Ýezit Ymam Hasan bilen Ymam Hüseýine duşmançylyk edip, bulary ýoklamagyň küýüne düşdi. Nädip ýoklajagyny bilmän, Gel şu diýdi, Ymam Hasany öňi bilen Ymam Hasany ýoklaýyn. Ymam Hasany ýokladym, Ymam Hüseýiniňem gitjek ýeri bolmaýa diýip. Şondan soň derrew ýaňky Muny ýoklamanyň küýüne düşdi, emma nädip ýoklajagyny bilmän oýa batyp geziberdi. Birden kellesine bir pikir geldi, gel şuny aýalyny özüm agdaryp alaýyn. Aýalyny parlap, höre-köşe edip, muny diýdi, meniň öz diýenimi etdiribilsem, zäherledip öldürsem, Ymam Hasandan dynsam diýip, derrew Ymam Hasanyň uly aýalyny ýanyna çagyrdy, emma Ymam Hasanyň uly aýaly ermeni ýurdunyň patyşasynyň gyzydy. Ýaňky muňa gözläp Ýezit aýtdy, Eý, Ymam Hasanyň aýaly! Seni men alaýyn, barça hatynlaryma ulug kylaýyn. Sen, diýdi, meniň bilen deň oturyp ýurt sorarsyň. Islän altyn-kümüşiňi bererin, diýdi. Emma sen Ymam Hasany ýokla. Eger sen ony ýoklabilseň, diýdi, men saňa beren sözümde tapylaryn. Yrak welaýatynam saňa bölüp berýin, diýdi. Altyn-kümüşe baýlyga gözüni gapdyran aýal derrew ýoldan urlup, Ýaňky şeýtan munuň böwründen dürtgüläp, Ýezide, Bolýa, men saňa kömek edeýin, Ymam Hasan ýoklap bereýin, eger sen wadaňda dursaň diýdi. Bolýa, men wadamda durýan diýip, Ankadamyjy wada berdi. Şondan soň ýaňky Ymam Hasanyň uly aýaly derrew Ymam Hasanyň agzyny açanda içýän şerbetine zäher goşup goýdy. Ymam Hasan agzyny açjak wagtynda şerbeti alyp içdi welin, Ýaňky birdenkä munuň ýüregi bulanyp, agzyndan lakga-lakga ganyň özi bagry ezilip agzyndan gelip başlady. Bu habary derrew Ymam Hüseýine ýetirdiler. Ymam Hüseýin ýüwürip ýetip gelip, agasyny bu halda görüp, zar-zar aglap, Eý, aga jan, indi sen bu panyny terk etýän bolduňmy? Eziz agam Ymam Hasan, Sen bu pahandan baky dünýä gitseň, men bu kapyrlar bilen neneň edip ýeke özüm söweş salaýyn? Meni ýeke taşlap gitjekmi diýip şu ýerde zar-zar aglap, bar-bar bagyryp, agasyny gujaklap, bagryna basyp, Indi gider bolsaň, pahan dünýäden babam Mustafaga salam diýgeý sen. Resul bilen deň ýaşaşan ýaşly bibi Aýşagaýam salam diýgeý sen diýip bäş kelime söz diýer, gör bak näme diýerkä. Ýar indi gider bolsaň pany dünýäden. Babam Mustafaga salam diýgeý sen, diýgeý sen, how diýgeý sen. Resul bilen deň ýaşaşan ýaşyny, ýaşyny, Bibi Aýşaga salam diýgeý sen, halyny. Ýary Resul ýary Ebu Bekir Omardyr, Olar Hak ýolunda huny jigerdir, jigerdir, ho-how jigerdir, jigerdir, jigerdir. Dördünji asmanda Aly Haýdardyr, Haýdardyr. Atam Murtazaga salam diýgeý sen, Halyly. Ýar gije-gündiz Hak ýolunda jan eden, Bimar bolsak didelerin hun eden, Hun eden, ha-how, hun eden. Zöhreýe salam diýgeýsen ha Leýli. Aý geçip men dünýäň baky salyndan, Dady derben howaryjlar elinden, Elinden, ho-how, elinden, Eý-weý, elinden, elinden. Garyndaşyň Hüseýiniň dilinden, dilinden, Külli enbiýaga salam diýgeý sen Halyly. Ah Leýlo, ýar Leýli, ha Leýli, gel Leýli, han gel Leýli, gel Leýli, gel Leýli, ah Leýli. Külli enbiýaga salam diýgeý sen, ha Leýli. El gara şu ýerde Ymam Hüseýin sözüni tamam kyldy. Emma Ymam Hasan aýtdy, Eý, inim, beýdip zar görýäň, aglama. Men maksat-myradyma ýetdim diýip, Ymam Hasan jan berdi. Ymam Hasan şol wagt 45 ýaşyndady. Emma şundan soň näme ýaňky Ymam Hasany ak ýurup, ak ýuwup, ary dolap, şundan soňra ýaňky näme il-halkyny, Agyn-garyndaşlaryny jemläp Ymam Hasany Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellemiň gapdalynda ýerlärmem boldular. Emma ýaňky Hawa, Medinäniň halky bulara garşy çykdy. Şu ýerde näme ýaňky Ymam Huseýin gahar-gazap bilen eline sazyny alyp, ýar ýandaky ýaranlaryny gözläp, Baryň dostum salahlarym getiriň, bular bilen tanyşar men ölinçäm. Babam guburyna bizi eltmezler, bular bilen tanyşar men ölinçäm diýip bäş keleme söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Diýar baryň dostlar ýele. Eý, Geleý, salaklarym getiriň, Bular bilen sanjyşar men ölinçäm, aý, ölinçäm. Babam guburyna bizi eltmezler, Olar bilen sanjyşar men ölinçäm, eý. Aý, bu gün terk eýleýip hanym arymny, eý, Agam üçin pida eýläp janymy, ýa, janymy, eý. Ýok eýlärmen howaryjlar baryny, Bular bilen sanjyşar men ölünçäm, eý. Diýar aýralyk weý, heleý, Derdinden synam ot boldy, Döwlet gitdi dosty-ýarym mat boldy, ýa, mat boldy. Agym öldi duşmanlarym şat boldy, Bular bilen sanjyşar men ölinçäm. Aý! Dost-ýarlarym rakyp bilen baş goşdy. Agam öldi duşmanlarym şat boldy eý, Bular bilen sanjyşar men ölünçäm. Duşmanlarym şat boldy, bular bilen kaklyşar men eý. Eý ölünçäm alsana, çalsana eý näderin. Bular bilen sanjyşar men ölünçäm, Bular bilen sanjyşar men ölünçäm. Elgaraz Ymam Huseýin sözüni tamam kyldy. Şol wagt Muhammet Hanapyýa hem gazap donuny geýip, düýrme gylyjy soguryp eline aldy. Emma Muhammet Hanapyýa ýaňky gylyjy ýalaňaçlanda, Medinäň halkynyň tas ýüregi ýarylypdy. Şu ýerde bir sahabe öňe saýlanyp, Eý, Aly şiri Hudanyň ýadygärlikleri, beýdip diýdi, gan dökmäň. Ymam Hasan hem Allatagalanyň iň bir söýen bendesidir. Getiriň ony şu ýerde goýagaýyň diýip, Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna golaýrak ýerden ýer görkezdi. Derrew ýaňky Ymam Hasany ýerläp, aşyny awyny berdiler. Emma şundan soňra ýaňky Ymam Hasanyň aýaly hoşwagt bolup Ýezide hat ýazyp ýollady. Eý, Ýezit! Men-ä saňa beren wadamda durdum. Hawa, şert, şerte laýyklykda men Ymam Hasany zäherläp, awlap öldürdim. Indi senem beren wadaňda durmaly wagtyň, tapylmaly wagtyň ýetip geldi. Hany maňa wada eden zatlaryňy derrew häziriň özünde tap, häziriň özünde bisýar kyl diýdi. Onda şu ýerde ýaňky Ýezit, hawa, bu haty okap, Baý-bow, akly çaşan akmak heleý, men seni başyma ýapaýynmy? Sen diýdi, öz maksadyma ýetmek üçin, hawa, seni ullandym men. Emma seniň ýaly kellehor maňa gerek däl diýdi. Sen Aly Şiri Hudanyň ogly Ymam Hasana näme peý wepa etdiň? Maňa hem gülekesiň ýok seniň, meniňem kellämi ýersiň sen. Indi sen maňa derkar däl diýip, şundan soň ýaňky Ymam Ýezit derrew Ymam Hasanyň aýalyna hat ýazyp ýollady. Bu zatlary okap gören ýaňky Ymam Hasanyň aýaly, Özüniň ters ýola girenligini bilip, puşman baryny edip, zar-zar aglap, maňlaýyna, gursaklaryna ura-ura bar-bar bagyryp oturyberdi we. Emma indi habar ýenem Ýezitden eşideli. Ýezit ganhor şundan soň ýaň günlerde bir gün Abdylla Pereňli diýen biri bardy, şonuň bir görmegeý aýaly bardy. Owadalykda muňa ýeriň ýüzüne taý geljek maşgala ýokdy. Ýezit derrew muňa aşyk bolup, atasy Muawiýa gözläp, Eý, ata jan! Şu Abdylla Pereňlini-ä bilýäň diýdi, Bilýän oglum. Bilýän bolsaň, şonuň aýalyna men aşyk boldum. Derrew Abdyllany ýanyna çagyryp, aýalynyň talagyny alyp ber. Her et, hesip et, şonuň aýalyny maňa alyp bermeseň bolmaý, ata jan diýdi. Muawiýa aýtdy, Bolýa oglum, bu zatlary oýlap göreýin, Ýezit bilewa. Derrew men diýdi, Abdylla bilen gepleşip göreýin, näme diýýä. Gepleşýän bolsaň, çakganrak gepleş, ata jan diýdi. Bolýa diýip, şundan soň derrew Ýezidiň ýow atasy Muawiýa Abdylla Pereňlini ýanyna çagyryp, Eý, Abdylla! Sen aýalyň talagyny ber. Ol, Näme üçin talagyny bermeli men? diýdi. Sebäbi seniň aýalyňa meniň oglum Ýezit aşyk bolupdyr. Sen aýalyň talagyny berseň, men saňa Yrak welaýatyny bereýin, üstesine ýekeje gyzym bar, onam saňa bereýin. Boýuň bilen des-deň edip altyn bereýin, ondan başgaýam näme diýseň saňa berjekdirin, emma aýalyň talagyny berseň bolýa diýdi. Altyn-kümüşe baýlyga gözüni gapdyran Abdylla baý Bo, özem gyzyny berjek diýip otyr, munça baýlyk duran wagtynda aýalyň talagyny bermek dagy näme diýip, derrew aýalynyň talagyny berdi. Şondan soňra Ýezidiň atasy hoşwagt bolup, Hawa, Awdlyýaňky bir garry adam bardy, munuň adyna Musaýyl Aşgar diýerdiler. Il içinde iň bir abraýly ýaşuludy. Muny ýanyna çagyryp, Eý, Musaýyl Aşgar, senlik bir ýumuş bar, näme ýumuş? bagyşlaýyn. Näme ýumuşyň baryny aýtsam, meniň oglum diýdi, Abdylla pereňiň aýalyna aşyk bolupdyr. Abdyllaýym aýalynyň talagyny berdi. Sen häziriň özünde haýal etmän biliňi berk guşap, şonuň aýalynyň öýüne tarap ýol al. Baryp oglum üçin söz aýdyp gör şoňa diýdi. Nätseňem şu oýny boýun indik gelmeseň bolmaýa. Bolýa diýip ýaňky Musa ile aşgar hoşwagt bolup bilini berk guşap ýola rowana bolup gaýdyberdi Abdyllaň aýalynyň öýüne tarap. Ýolda munuň öňünden Kasym ibn Abbas çykdy. Kasym babany görüp Aho babajan salowmaleýkum. Waleýkimessalam oglum. A nirden gelip nirä barýaň babajan diýýä. Muny gyssagly barýana meňzeýäň. Eý oglum Bu Ýezit üçin äňki Abdyllaň aýalyna sawçy bolup söz aýtmana barýan diýdi. Bä, babajan Abdylla pereňliniň aýalymy, howwa şonuň aýaly. Wah, babajan menem şoňa aşyk bolup ýördüm. Sen şoňa barýan bolsaň, şol aýala meniň üçinem söz aýtsaň niçik bolar? Boldy oglum, seniň üçinem söz aýdagaýaryn, babaň gadyryny bilersiň-de onsoň. Baý, babajan, ony gaýgy etme, seniň gadyryňy bilerin men diýdi. Bolýa balam, onda meni kän egleme diýip, baba ýolrawan bolup gaýdyberdi. Ýolda munuň öňünden ýaňky Ymam Hüseýin çykdy. Ymam Hüseýin babany görüp, Essalawmaleýkum, babajan diýip salam-älik alyşdy. Emma şu ýerde baba aýtdy, Eý, oglum, näme işläp ýördüň? Eý, babajan, habar senden soraýyn diýip otyryn. Nirden gelip, nirä barýaň? Beýle gyssagly nirä howlugyp barýaň, babajan? diýdi. Eý, oglum, bu men diýdi, Ýezit üçin, owa, Kasym ibn Abbas üçin Abdylla pereňiň aýalyna sawçy bolup barýan diýdi. Baý-bo, babajan nätdiň-aý, muny oňardyň-ow. A näme boldy, oglum? Wah, babajan, menem şoňa aşyk bolup ýördüm. Sen ýörite şolar, şolar üçin söz aýtmany şoň öýüne barýan bolsaň, şu meniňem, meniň adymdanam şoňa söz aýtsaň niçik bolarka diýdi. Waý, oglum, seniň üçinem söz aýdagaýaryn. Seniň sözüň synandan şeýtanyň boýny synsyn. Oglum, seniň üçinem söz aýdaryn diýdi. Al onda babajan, çakgarrak meniň üçin meniň habarymam ýetirgil. Bu ýerde kän eglenme diýip, babany ak pata berip ýola salyp ugradyberdi. Emma baba şol baryşyna gelniň öýüne geldi. Içerik girip salam-älik alyşdy. Ýaňky gelne üç ýigidiň habaryny aýtdy, gelin hoşwagt bolyp, jak-jaklap gülüp, tawus dek towlanyp, ýaňky näme hoşwagt boluberdi. Emma şu ýerde gelniň hoşwagt bolanyny gören Musa Laşgaryň ýüregi joşup, Gelne aşyk bolup, bolubilenini bolup, gelne gözläp daşyndan pyrlanyberdi. Onda gelin, How, baba jan, ýene bir söz aýt diýdimi? Aý, ýak, söz aýt diýen-ä ýok. Ýöne garry görmeseň, menem-ä saňa akaşykdyryn diýdi. Gaýmak bilen-ä bakardym seni gelin. Onda şu ýerde ýaňky gelin aýtdy, Heý, baba jan, indi sen nämäniň alyndan? Otursaň turubileňak, iki metrden aňyrrakda bolsa görübileňak. Biriň kökgüsi düýäniň görküjindenem uly. Yraň-daraň edip şagşan merdiwan ýaly bolup ýykyljak bolýup dursuň-a sen, baba jan. Öz heddiňi tana, babam, diýdi. Onda şu ýerde ýaňky baba hoşwagt bolup gelni gözläp, Eý, gelin, sen beýdip meni kemsidiberme. Babaň bursuja unaşyny getiriberseň, entek-entek ýaş ýigitler bilen ýaryş gurýandyr babaň diýip, elinde sazy, dilinde sözi, hoşwagt bolup gelniň daşyndan pyr-pyr pyrlanyp, Hawa, myhman bolup geldim size duş gelip men peri gyza, aýlanaýyn humar göze, bir suw berseň gollaryňdan diýip bäş keleme söz diýer, gör bak näme diýerkä. Aýlanaýyn humar göze, aýlanaýyn humar göze weý, Bir suw berseň gollaryňdan, Terseme bagyň güllerinden. Al ýaňakdan posa bergin, sag goluňdan käse bergin. Çymylganda hyzmat görgül tirsem bagyň güllerinden eý. Babaň göwnüni hoş eýle bäş günlük dünýä joş eýle weý. Hop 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 hop. Pyýala demmeýin şeýle pyýala demmeýin şeýle güýeý Tirsem bagyň güllerinden Tirsem-ä bagyň güllerinden. Säher turup balam diýen oturanda bilim diýen Meni jan eziz gören hany meniň babam Gamber eý Aleý al heý Çal heý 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 Hop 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 hop. Tirsem bagyň güllerinden salam berdik dillerimden güýeý. Tirsem-ä bagyň güllerinden guşsam-a näzik billerim. Elwaraz baba sözüni tamam kyldy, gelniň gan depesini urup, Eý, baba, heddiňi tana, heddiňi! Häziriň özünde deriňi diriliňe sypyryp alyp, şirin janyňy gazladyp alaryn diýdi. Näme bolubileňi bolup durduň? Onda şu ýerde baba birneme pesläp, Eý, gelin, meni bagyşla, meniňki gyzyl görse Hydyr azyr diýenleri boldy. Al indi baba sen ondan maňa maslahat ber, sen bir köpi gören adam, bu üç ýigidiň haýsyna baraýyn men, gowy maslahat ber onda diýdi. Onda şu ýerde baba aýtdy, Bä, gelin munuň maslahatyny men bereýinmi, hawa baba sen ber. Al onda munuň maslahatyny men bersem gelin bu dünýede altyn kümüş baýlyk gerek diýseň Ýezide bar. Sebäbi ol döwlet halyfy döwletiň patyşasy diýdi. Al iki alemde meşhur bolaýyn diýseň, Aly Şiri Hudanyň ogly Ymam Hüseýine bar. Görkli görmekli mally hally ýigide baraýyn diýseň onda ymam Kasyma bar sen diýdi. Al indi diýdi, hümmürdeş gerek bolsa, ýagy ýüpek geýerin diýseň maňajyk bar diýdi. Emma şu ýerde gelin bu sözleri eşidip, Bä, baba, indi men bulary diýdi, gowy diýip saýlaýyn, oba haýsyny saýlajagymam bilemak diýdi. O näme üçin bileňok gelin? Al onda baba jan diýdi, men Ymam Huseýni saýladym, beýlekileriň maňa gerek däl. Bar olaryň diýdi, jogabyny ber, Ymam Huseýne meň razydygymy aýt diýdi. Şondan baba hoşwagt bolup yzyna gaýdyberdi, Ymam gelişine Ymam Hasanyň, Ymam Huseýniň ýanyna geldi. Ymam Huseýne gözläp, Ahow Ymam Huseýn söýünji, derrew toýuňa başlaber, gelin seni saýlady, beýlekiler gerek däl diýip aýtdy diýdi. Şondan soň Ymam Hüseýin hoşwagt bolup toýa başlap, derrew Abdyllanyň aýalyny öz nikasyna aldy. Emma şundan soň Baba şol barşyna jemendil ýol ýöräp, ahyry ýaňky Ýezidiň öýüne gelip ýetdi. Ýezit ýüwrüp öňünden çykdy, Eý, baba, gurtmy, tilki? Şagal balam, şagal. Babaňda gurtluk galan däldir diýdi. How, näme boldy, baba jan? Barýakam ýolda öňümden Kasym çykdy, Ymam Hüseýin çykdy, olaram şoňa aşyk. bolup ýören ekeni. Biziňem habarymyzy ýetir diýdi, menem baryp olaryňam habaryny ýetirdim. Aý, o Ymam Huseýin diýende gelin diriň-diriň böküberdi. Ymam Huseýin gerek, beýlekiler gerek däl, baryp Ymam Huseýine aýt, meni nikasyna alsyn diýip aýtdy. Ýezidiň sözi asla maňa derkar däl diýip aýtdy diýdi. Şu ýerde näme Ýezit bu sözleri eşdende gan depesine urup, Bä, eýýäm Ymam Huseýin onuň nikasyny aldymy? Hawa, nikasyny eýýäm aldy ony diýdi. Şu ýerde Ýezit gan depesine urup, Baý, bo-ow, indi men diýdi, Ymam Hasan agaly bu dünýeden ýokladym. Indi meniň işim Ymam Huseýin bilen bolar. Şuny ýeriň ýüzünden ýoklaman men arkaýyn ýatyp, arkaýyn iýip-içmerin diýip, şondan soň Ymam Huseýin ýoklamanyň küýüne düşüp, Abdylla pereňňiýe hat ýazyp ýollady, Eý, Abdylla! Ymam Huseýin seniň aýalyňy aldy, indi oýam saňa garym duşman boldy. Ikimiz birleşip diýdi, ony ýok eýläli. Eger sen meniň bilen dost bolsaň, meniň bilen diliňi birikdirseň, men saňa bu dünýede görmedik baýlygyňy bereýin, Yrak welaýatyny saňa bölüp bereýin, meniň bilen deň oturyp ýurt sorarsyň. Hemişe diýdi, bile bileje agzybir, bagtly ýaşarys. Hawa, ömür-baky dost bolup, hiç zada hor-zar etmerin seni diýdi. Bu zatlary eşdip, ýaňky ýedi Abdylla pereňňi hoşwagt bolup, bu bulam Ymam Hüseýin ýoklamanyň küýüne düşdi. Her haçan oňaýly pursat bolan wagtynda maňa haber ber diýip Ýezit hat ýazyp ýollady. Emma ýaňky bularyň dil birikdirenini derrew Ymam Hüseýiniň dosty, dosty-ýaranlary baryp Ymam Hüseýine habar berdiler. Ýa Ymam Hüseýin sen habardarrak bol. Ýezit bilen Abdylla seniň küýüňe düşdüler. Seni öldürmäniň küýündeler. Oňaýly pursada ýanap ýörler, habardarrak bol, ýanyň adamsyz gezme diýip habar berdiler muňa. Ymam Hüseýin şundan soňrynam bu habary eşdip, babasy Resul Allanyň guburyna zyýarata bardy. Ymam Hüseýin şu ýerde babasy Resul Allanyň guburyny zyýarat kylyp, ýaňky babasynyň guburyny gujaklap, zar-zar aglap, Eý, baba jan, ummatlaryňdan şikaýat etmäne geldim diýip, şol aglap ýaňky Resulallanyň guburyny gujaklap ýatan ýerinde uka galyp boldy. Daň säher çagynda bir düýş gördi, babasy Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem Ymam Hüseýniň düýşüne girip, Eý, jiger göşäm, siz tizräk biziň ýanymyza gel balam, biz saňa intizardyrys guzym diýip, gujaklap, ýaňky Ymam Hüseýni bagryna basdy. Ymam Hüseýin şu ýerde, Eý, baba jan, men o ýerde näme işläýin jan babam? Eý, oglum, uçmakda saňa köp-köp derejeler garaşýar. Tä şehit bolmagyçaň ol derejelere ýetibilmersiň, balam diýdi. Ymam Hüseýin tisginip oýandy, görse düýşi. Şu ýerde hatym Kuran çykyp, babasynyň ruhy ýaňky guburyny zyýarat kylyp, täzeden hoşwagt bolup öýüne tarap gaýdyberdi. Öýüne gelip bolan wakalary aýdarman boldy, aýalyna, oglan-uşaklaryna ýene saklanyp gel bulary aýdyp ýüregini, ýüregine howsala salmaýyn diýip, Şondan soňra näme Allatagala şükür edip bular Mekgede alty aý ýaşadylar. Alty aý diýende Küfe halky bulara hat ýazyp ýollady, Ýa Ymam Hüseýin, gelip Küfä özüň eýe bol, bize ymam bol. 4000 goşun jemläp goýduk saňa, gelip goşunyňa eýe bol diýip hat ýazyp ýolladylar. Ymam Hüseýin doganoglany Muslimi ornuna Küfä goýberdi. Emma küfeliler muny Kabul kylmadylar. Eý, Muslim, biz Ymam Hüseýini çagyrdyk. Ymam Hüseýiniň özi gelsin, 24 müň goşunyna eýe bolsun diýip, täzeden hat ýazyp Ymam Hüseýine ýolladylar. Ymam Hüseýin bu haty alyp, Gel diýdi, halky köp intizar etmäýin. Bular uly höwes bilen maňa garaşyp otyrlar. Munça goşun jemläp goýupdyrlar. Bularyň diýdi, maňa goýan gadyr-gymmatyna menem mynasyp bolaýyn diýip. Şondan soň ýaňky ýaranlaryny, il-halkyny jemläp, Özüniň küfä gidermen bolanlygyny habar berdi. Meniň bilen gitjekler goş-götellerini goşlabersin diýdi. Topar-topar adamlar, ençeme sahabalar goş-götellerini goşlap, Ymam Hüseýniň ýanyna gelip ýola düşermen boldular. Ymam Hüseýin ähli garyndaşlaryny, ýanyna üýşüp gelen ähli ýaranlaryny jemläp, küfä gidermen boldy. Birden ýadyna düşdi, Bä, bir wagtlar biz kiçijik çagakak, babam Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem umman sahaýa bir çüýşede Çüýşe doly suw beripdi. Baryp şo çüýşäni alyp gaýdaýyn, wagty geler Ymam Hüseýine ber diýipdi, megerem şo çüýşäni almanyň wagty bolandyr maňa diýip. Şondan soň Ymam Hüseýin Umman sahabanyň öýüne geldi. Ýa Umman sahaba, bir wagtlar babam Muhammet alaýhyssalam saňa bir çüýşe suw beripdi. Şo şo suwly çüýşäni maňa bermäniň wagty boldy. Sen diýdi, babamyň beren suwly çüýşesini çykaryp maňa ber diýdi. Ajap bolar diýip, Umman sahaby baryp Resulallanyň beren suwly çüýşesini çykaryp, ýaňky Ymam Hüseýniň eline berdi. Ine görse çüýşäň içindäki suw gana öwrülipdir. Şondan soň Ymam Hüseýin ýene Allatagalaýa şükür edip, ýanyndaky ähli ýaranlaryny, agyn-garyndaşlaryny jemläp, oglan-uşak bala-çagalarynam alyp, nirsiň Küfe welaýat diýip gaýdyberdi. Şol gezişlerini nije menzil ýol ýöräp, ahyry bular bir çöle gelip ýetdiler. Emma şu ýerde Ymam Hüseýin ýanyndaky ýaranlary gözläp, Eý, byradarlarym, bu ýer nire bolar? diýdi. Onda şu ýerde ýaranlary, Eý, ýa Ymam Hüseýin, bu ýere Kerbela çöli diýerler. Kerbela çöli diýende Ymam Hüseýin ýaranlaryny gözläp, Eý, byradarlarym, Kerbela çöli bolýan bolsa, onda şu ýerde megerem biziň peýmanamyz dolsa gerek diýip şu ýerde ýaňky näme ýaranlaryny gözläp, bir wagtlar Jebraýyl emin maňa gelip aýdypdy, Kerbela çölünde kapyrlar elinden şehit bolarsyň diýipdi. Megerem Jebraýyl meniň aýdan günleri ýetip gelen bolsa gerek diýip, ýandaky ýaranlaryny oglanşaklaryny gözläp, Eý, ýaralylar, yşbu meýdan içinde kapyrlar ganymy dökse gerekdir. Juma güni namaz peýşin wagtynda kapyrlar ganymy dökse gerekdir diýip, bäş kelime söz diýer, gör bak näme diýerkä. Eý, ýaralylar, yşbu meýdan içinde Kapyrlar ganymy dökse gerekdir weý-aý, weý-gel-ýawry, haý-haý-haý. Juma güni namaz peşin wagtynda Kapyrlar ganymy dökse gerekdir weý-aý, weý-gel-ýawry, haý-haý-haý. Aý Jebraýyl emin aýtmyş bir güni Kerbela çölünde öldürler seni weý-aý, weý-gel-ýawry, haý-haý-haý. Şondan soňra sizler görmersiz meni weý-eý, gel meni wah-eý. Kapyrlar ganymy dökse gerekdir weý-aý, hop gel ýar, hop. Wegel ýar ah ah hop wegel ýar huwa huwegel ýar pähu pähu wegel ah heý wah heý wegel ýar hop wegel ýar. Eý, öler bagtym hut bu okar çagydyr, Halaýyklar barça bize ýagydyr weý-aý, wegel ýawry, haý-haý-haý. Halaýyklar barça bize ýagydyr, Kapyrlar ganymy dökse gerekdir weý-aý, wegel ýawry, haý-haý-haý. Şa Hüseýin uly ýoldan azaşdy, Dost-ýarlarym rakyp bilen baş goşdy weý-aý, wegel ýawry, haý-haý-haý. Ajalyň nobaty maňa ýetişdi weý-eý, ýetişdi wah-eý. Kapyrlar ganymy dökse gerekdir weý-aý, hop ögel ýar, hop. Wegel ýar ah hop wegel ýar huwe huwegel ýar pähu pähu wegel ah heý wah heý wegel ýar hop wegel ýar. Elgara şu ýerde Ymam Hüseýin sözüni tamam kyldy, ýaranlary zar-zar aglap, Ýa Ymam Hüseýin, beýle sözleri aýtma! Owe, enşalla Huda halasa Kerbela çölündenem geçip Küfä. diýdiler. Emma bular baryberdiler habary kimden eşideli Ýezitden. Ýezide derrew ýaňky zyňsyraşyp ýören jansyzlary baryp habar berdiler, Eý, Ýezit! Seniň garaşyp ýören pursatlaryň ýetip geldi. Ymam Hüseýin birni-birnäçe goşuny bilen Küfä we Kerbala çölüne gelip ýetdi. Olar häzir Küfä barýarlar. Häzir goşun jemläp öňünden çykyp Efrat derýasynyň boýunda olary ýoklasak-a gowy bolardy diýdiler. Bu zatlary eşiden Ýezit hoşwagt bolup, şundan öňeli pursat bolmasa gerek diýip, topla bilen goşunyny toplap, Hawa, Abdylla pereňlini, Omar Sagyt, Şumruk diýen melguny ýaňky agyr goşuna baş edip, ýaňky Ymam Hüseýini ýoklap geliň, kellesini alyp meň maňa getiriň diýip, hoşwagt bolup bulary ýola salyp ugradyberdi. Agyr goşun şol gelişine ýola rowan bolup Kerbela çölüne golaýlap geliberdiler. Emma indi habar kimden eşideli Ymam Hüseýinden? Ymam Hüseýin dagy gelýärkä bularyň öňünde bir tozan peýda boldy, ýakynrak geliberende gördüler geçip barýan kerwen ekeni. Ýaňky kerwenbaşy at çapdyryp Ymam Hüseýini tanap ýanyna gelip, Ýa Ymam Hüseýin, sen çakgarrak yzyňa gaýt, o näme boldy? Ýezit agyr goşun jemläp seniň üstüňe goýberdi, çöpde-çörde san bar, bu gelýän goşunda san ýok. Seniň kelläňi alarman bolup gelýärler, çakgarrak yzyňa gaýtmasaň bolmaýa diýdiler. Ymam Hüseýin bu habary eşidip ýaňky ýaranlary bilen ýola rowan bolup, Ýowa, yzlaryna gaýdyrmam boldy, emma uzyn gije ýol ýörediler, ertesi görse şol düýnki duran ýerlerinde ekenler. Ymam Hüseýin şu ýerde, Eý, byradarlarym, hawa, takdyrdan gaçyp gutuljak ýerimiz bolmaz. Gördüňizmi, gije bil gijesi bilen ýol ýöredik, emma şol düýnki duran ýerimizde häläm diýdi. Indi megerem Allatagalaň biziň ýazanymyza, maňlaýymyza ýazany şu bolsa gerek. Ýolumyzy dowam edip, ýolumyzdan sowulman gidibereliň ýigitler, takdyrda näme ýazylan bolsa görübermeli bolar diýdi. Şundan soň bular hoşwagt bolup ýollaryny dowam edip ugraberdiler. Efrat derýasynyň boýuna ýakyn geliberende, sansyz goşun gelip Efrat derýasynyň boýunda düşledi. Bu gelen goşun Ýezidiň goýberen goşunlary ekeni. Emma näme agyr goşun gelip Efrat derýasynyň boýunda düşläp, Efrat derýasynyň öňünem bekläp Ymam Hüseýin dagy taraba ýeke urdam suw geçirmediler. Şu ýerde Ymam Hüseýin dagyam duran ýerlerinde goş basyp, bularyň ýaňky urşa başlaryna garaşyp oturyberdiler. Emma kapyrlar tarapda Abdylla pereňňi maslahat edip, topar-topar bolup, ýaňky agyr goşuny on bölege böldi, bir bölegi öňden goýberdi. Baryň siz diýdi, Ymam Hüseýiniň goşuny bilen uruş ediň. Ajap bolar diýip, agyr goşun, agyr goşun Şumruk melgun başlyklaýyn gaýdyberdi Ymam Hüseýiniň üstüne. Gelip iki goşun garpyşdy, şeýle bir söweş boldy, daglar, daşlar lerzana geldi. Adamlaryň ahy-waýlaryndan ýaňa gulaklary kamata geldi. Ganlar suw bolup akdy. Emma iki goşunam gün batandan soň yza çekildiler. Ymam Hüseýin tarapda maslahat edip başladylar, Eý, ýigitler! Bu gelen goşun eýle-beýle goşun däl, çöpde-çörde san bar, bu gelen goşunda san ýok. Bularyň niýeti meni öldürmekdir. Siz meniň üçin, diýdi, janyňyzdan geçmäň, janyňyzy halas ediň, yzyňyza gaýdyň. Bular, diýdi, meni awlasa, siziň bilen işi bolmaz. Hemmäňiz jogap yzyňyza gaýdyň diýip şu ýerde, ýandaky ýaranlaryny gözläp, gardaş-dogan, dosty-ýarym gaýdyndy diýip, bäş keleme söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Ýürek maňlam isleýär hanym gaýdyndy. Sensiň meniň howandarym eý syrdaşym Ýürek maňlam isleýär hanym gaýdyndy. Gel gel gaýdyndy ýar ýar gaýdyndy. Sizler göýä bag-eremiň miweýi nary siz, Her biriňiz misli jennet hüri siz. Döwletim diregi ýara ýar ýar eý, Köňlüme şady siz, Ýürek maňza misli hanym gaýdyndy. Gardaş dogan dosty eý ýarym gaýt indi Gel gel gaýt indi eý ýar ýar gaýt indi Goşulmaňlar olar ýara öldürsin ah meni Kapyrlardan eýäm eý gutarsyn sizi Huseýin aýdar Arap ýara ýar ýar eý şasynyň gel gyzy Ýan ýoldaşym Şähriýeý Banu gaýt indi Gel gel gaýt indi eý ýar ýar gaýt indi Gel gel gaýt indi eý Gel gel gaýt indi eý Şam ýoldaşym şähriýeý Banu gaýt indi Gel gel gaýt indi eý ýar ýar gaýt indi. Elgaraz Ymam Hüseýin sözüni tamam kyldy. Emma ýandaky ýaranlary şu ýerde zar-zar aglaşyp, Ýa Ymam Hüseýin, bize gaýt diýme! Seni kapyrlaryň öňüne ýeke taşlap gaýdybiljek däldiris diýdi. Hawa, seni bu ýerde ýeke özüňi taşlap gitsek, magşar güni kyýamat magşarda Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellemiň ýüzüne neneň edip gözläli? Tä soňky demimize çenli seniň üçin kapyrlar bilen garpyşarys diýip, bular näme batly ädimläp öňe tarap ugraberdiler. Emma şu ýerde kapyrlar ýekmen-ýek söweşe çykarman boldy. Ymam Hüseýin şu ýerde ýaňky kapyrlaryň Ýekmen-ýek söweş çykjagyny bilip, ýanyndaky ýaranlaryny gözläp, Eý, byradarlarym! Bu kapyrlar-a ýekmen-ýek söweşe çykarmam boldy. Hany indi haýsyňyz söweş meýdanyna çykjaksyňyz? diýdi. Şol wagt näme hoşwagt bolyp, Ymam Hüseýin tarapda Ýezidiň ogly Hurral bardy. Ýaňky atasynyň ters ýola düşenligini bilip, Ymam Hüseýiniň tarapyna geçen ekeni. Ymam Hüseýiniň ýanyna gelip, Hurra aýtdy, Ýa Ymam Hüseýin, maňa rugsat ber. Özüm baryp kapyrlar bilen söweş eýläýin. Bolýa goý, balam, diýip, mundan ýaňky Hurraýa ak pata berip, rugsat berip, ýola salyp ugradyberdi. Hurra söweş meýdanyna geldi. Hurranyň söweş meýdanyna çykanyny gören kapyrlar topar-topar bolup, töweregine üýşüp geliberdiler. Emma näme, şu ýerde Hurra töweregine üýşüp gelen kapyrlaryň barynyň janyny jähenneme ýollady. Emma şu ýerde kapyrlar oýlandy, Allajanlarym, muny köpläp, has köpläp töwerekläp barmasak zyýan berjek bela däl ýaly. Onda Abdylla aýtdy, Eý, byradarlarym, bu diýdi, bar, ýanyna baryp gylyçlaşanyňyzda siziň hiç biriňizi aldyrmaýawy. Muny töwerekläp, ok-ýaýdan ok atyp, haýalladyp alaýmasaňyz, size ýan bermeýäwi diýdi. Şondan soň näme, ýaňky kapyrlar hoşwagt bolup, topar-topar bolyp, ýaňky Kurranyň töweregini töwerekläp, gyzyp-gabap geliberdiler, ýakynrak gelip, ok-ýaýdan ok atyp başladylar. Hurranyň ençeme ýerinden sansyz ýara düşdi. Şondan ellerine gylyç alyp täzeden ýüwürdiler Hurranyň üstüne, emma bu gezek endam-jany ýere düşenem bolsa, Hurra töweregine üýşüp gelen ähli kapyrlaryň janyny jähenneme ýollady. Aýy kimin aslyşyp, arslan kimin arlap söweş salardy. Emma şu ýerde Abdylla pereňi yzyndanam 10,000 sany atlyny goýberdi, 10,000 atly Abdyllaň Hurranyň töweregini töwerekläp geliberdiler. Jan howluny bularyňam ýaryny gyrgyna berip, Hurranyň özem şehit boldy. Bu zatlary gören musulmanlar tarapdan ymam Ymam Hasanyň ogly Kasym bardy. Ymam Hüseýniň ýanyna gelip, Aga jan, maňa rugsat ber. Baryp diýdi, musulman doganlarymyzyň aryny alaýyn diýdi. Bolýa balam, barsaň rugsat, emma ýo gitseň Alla ýaryň bolsun. Babamyz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem medetkär bolsun. Atam Aly Murtaza jylawdar bolsun diýip, Mübärek goluny göterip ak pata berdi. Şondan soň näme ýaňky hoşwagt bolup Kasym goý Aý dek jemalyny açyp käkillerini ýazyp, hoşwagt bolup gylyjyny syryp kapyrlaryň üstüne tarap gaýdyberdi. Munuň husny jemalyny gören kapyrlar haýran seresamy bolup gylyç salmana ýürekleri ysman, ýürekleri oba ynjalman, Hurraýaňky Kasym öwezläp, A-how, ýagşy ýigit, eý, päkizat, sen kimiň neslinden, kimlerden bolýaň, aslyňy-nesliňi beýan et diýdiler. Saňa gylyç urmaga bogunymyzy synak diýdiler. Onda şu ýerde Kasym, Eý, melgunlar, eý, jähennemiň itleri! Men Ymam Hasanyň ogly bolar men. Çakganrak meniň ýanyma gelip söweş eýlär bolsaňyz, baryňyzyň janyňyzy jähenneme ýollardym diýdi. Şu ýerde näme Abdylla aýtdy, Eý, ýigitler, muňa rehim etmäň. Bulam diýdi, Ymam Hasanyň ogly ekeni. Çakganrak munuň janyny alyň diýdi. Ajap bolar diýip, 10,000 sany atly gaýdyberdi Kasymyň üstüne. Emma Kasym şu ýerde eline düýrme gylyjyny syryp alyp, töweregine üýşüp gelen kapyrlaryň geçdi bir ýan çetinden gamşy ot degen dek, goýna gurt degen dek, ýamanlaryny ýaralap, semizlerini serläp, çetdäkini orta geçirip, ortdakyny çete üýşürip, Masldan depe kelleden minara mele getirdi. Şundan nama bu agyr goşuny öý daşyna üýşüp gelen goşunyň baryny gyryp tüketdi, emma gyrdym diýip hoşwagt boldy oňa çelmeniň yzyndanam ýene topar-topar goşun peýda boldy. Şu ýerde şol söweş edip ýören ýerinde ýaman suwsap, Alla janlarym birje owurt suw bolanda bularyň baryny gyrgyna berdi bererdim diýdi. Şol wagt ýokardan owaz geldi, Eý, Kasym ýokaryk asmana seret diýip. Kasym ýokaryk seretdi görse näme asmanyň gapylary açylyp, Behişdiň perdeleri bir gapdala syrylyp, sansyz melekler ellerinde su şerap şerbet tutuyp durlar. Bu zatlary gören Kasym özüniň peýmanysynyň dolulygyny bilip, agasy Ymam Ymam Huseýne gözläp, Eý, aga jan! Indi men bu panyny terk eder boldum, jan agam, menden razy bol diýip şu ýerde, hem söweş eýläp ýören ýerinde agasyna gözläp, elinde sazy bolmasa hem dilinde sözi, hem kapyrlary gyryp, hem agasyna gözläp, Hawa, astymyzda ajal aty ýetdi Ezraýyl haýbaty. Gider boldum bu dünýäden diýip bäş keleme söz diýer, gör bak näme diýerkä. Ýar gider men pany dünýäden, Janym agam ýar, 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 hoş gal indi. Hoş gal indi, hoş gal indi. Otuldum jebir jepadan, Aga janym aga, hoş gal indi. Janym agam ýar, ýar, hoş gal indi. Aý ölümden içdim pyýala. Bakabilmen ýar, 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 sag boluň, sag boluň, aý, sag boluň. Kerwen gitdi dogry ýola, aga janym, hoş gal indi, aga janym, ýar, ýar, hoş gal indi. Aý aslymyza ajal aty Ýetdi Ezraýyl ýar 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 gel haýbat oý gel haýbat wah haýbat eý. Ýetişdi eý ajal nobaty eý aga janym aga hoş gal indi janym agam ýar ýar hoş gal indi. Halyň aýan Mustafa aga. Fatmaly ýar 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 Murtaza aga Murtaza boý Murtaza Dahyl bolup men binowaga aga janym aga hoş gal indi janym agam ýar ýar hoş gal indi. Aý halyň sorap gelebilmen. Emma şu ýerde Ymam Hüseýin Kasymyň bu sözlerini eşidip, gözleriniň ýaşy paýrap döküliberdi. Kasym şol söweş edip ýörüşine 3366 adamyň janyny jähenneme ýollap, özem şehit boldy. Emma iki goşunam gün batansoň yza çekildiler. Dem-dynç aldylar. Emma şu ýerde ýaňky ýezitler, zalym kapyrlar jemlenip maslahat edip başladylar. Ýekmen-ýek söweşde hem bularyň güýji üstün çykyp dur. Näme etsek bolýa diýip maslahat edip. Emma şony diýen Abdylla aýtdy, Ýene ertirem bir ýekmen-ýek söweş edip göreliň. Biziň sanymyz kän diýdi. Hawa, bulary köpräk alsak diýdi, ençemesiniň barynyň janyny diýse, barynyň janyny alarys diýip. Ertirem bular ýekmen-ýek söweşe çykarman boldular. Emma ertesi irden ýaňky söweş meýdanyna geldiler. Şol wagt ýaňky nämewi Ymam Hüseýniň pürpe, körpe ogly, hawa, zar-zar aglap iki ýaşyndady. Şu suw diýip sesini goýman aglaberdi. Howaýam yssy bolansoň şu ýerde ýaňky çaga sesini goýanak. Suwy nirden tapjaklaryny bilmän iki ýagyny ýüwürdiler, emma hiç ýerde suw ýok. Emma şu ýerde ýaňky Ymam Hüseýniň aýaly Ymam Hüseýniň ýanyna gelip aýtdy, Ýa Ymam Hüseýin! Allanyň hak hormaty üçin şularyň ýanyna baryp suw sorasak, rämleri inip şu çagaýa suw bermezmikalar diýdi. Şu ýerde näme ýaňky Ymam Hüseýin aýtdy, Bolýa bar sorasaňyz sorap görüň an. Şol wagt ýaňky ýigitleriň biri çagany göterip, hawa, hoşbagt bolup kapyrlaryň ýanyna geldi, suw berermikalar diýip, A-how, howaryjlar, bizde günä bolsa hem şujagaz neresse çagada hiç hili günä ýok. Allanyň hormaty üçin şuňa birje owurt suw beriň diýdi. Emma bu kapyrlaryň suw bermäni-bermäni gaýtam iki ýaşly çagany urup öldürdiler. Şu ýerde ýaňky näme Ymam Hasanyň Ymam Hüseýniň aýaly bar-bar bagyryberdi. Ymam Hüseýniň aýalyny bu Ymam Hüseýin aýalyny bu halda görüp, göwünlik berip, Eý, Şährbanu, beýle zar-zar aglama. Allanyň salanyna kaýyl bol diýip şu ýerde göwünlik berip her ýerden tymsallar getirip, Hawa, ýaş balaňy bu gün şehit kyldylar, sabyr eýlegin ahy-pygan eýleme. Razy bolgun Kadyr Allaň emrine, sabyr eýlegin ahy-efgan eýleme diýip bäş keleme söz ber, gör bak näme diýerka. Ýar ýaş balaňy seniň şehit kyldylar, Sabr eýlegil ahy pygan eýleme. Razy bolgun Kadyr Allaň emrine, Sabr eýlegil ahy efgan eýleme. Eý weý-eý, men ýandym näderine. Barybir toýlaram bolsun, geljek ýylyň aýry düşsün, Anna çagaň gözel ejeň hyzmaty üçin geljek ýylda ogul toýlarda, gyz toýlarda gutlaryn. Saçagyňa bereket artsyn. Saçakda gowy günler ýar bolsun. Diňe toýda saklasyn. Goýkazan gutly bolsun toýlaň çykýan toýlaň jany sag elmydama bagtly ýeşil ýerde çaga toý gatnaşyp beriň. Bagtyňyz meý bolsun, hoşsalygyny goşa bersin, elmydama sizi toý getiren. Sag boluň. Ýar Kerbelada balaň gan döküldi, Ajalyň nobaty bize ýetişdi. Howaryjlar bary gazaba galdy, Sabr eýlegil ahy-efgan eýleme, Eý-weý-eý, men ýandym näderin-eý. Aý algyr şuňkar idim döküldi perim, Bu dünýäde ajap söwdady serim, Gel, gel serim, Eh-weý-eý, gel. Eý, owal oglanlyk, soňra garrylyk, Hä ölinçäň galmagaldyr bu dünýe, weý, şu dünýe, weý. Elgaraz Ymam Hüseýin sözüni tamam kyldy, Eý, Şähribanu, gam çekme! Ziwer janyň janyny howaryjlar aldylar, şehit kyldylar. Kysmaty şeýle ekeni, iki ýaşynda şehit boldy. Eý, Şähribanu, mert bol, merdana bol, göz ýaş dökeniňi kapyrlara bildirme. Merdemsi bol diýdi. Şondan soň Ymam Hüseýin ýaňky ýaranlaryny gözläp, Eý, byradarlarym, bular ýene ýekmen-ýek söweşe çykarman boldular. Gaýrat ediň, Alla bizlikdir enşalla. Hawa, Hudaý bizlik bolsa enşalla bulardan gutularys diýdi. Şondan soň kapyrlar söweş meýdanyna geldiler, emma musulmanlar tarapdan kimde-kim söweş meýdanyna ýekmen-ýek çyk söweşe çyksa, söweşe ýekmen-ýek çykanlaryň barynyň janyny alyp başladylar. Emma şu ýerde Ymam Hüseýin ýanyna Aly Al-Asgar diýen ýaňky näme türpe perzendi Aly Ekberi ýanyna alyp, söweş meýdanyna çykarman boldy. Emma Aly Ekberem bularyň yzy bilen gaýt, Aly Asgaram gaýdarman boldy. Emma şu ýerde ýaňky Ymam Hüseýin aýtdy, Eý, byradarlarym, Aly Asgar entek gaty ýaş, dokuz ýaşynda. Bular muny saklap tutuň diýdi nätseňizem. Eger bulam biziň yzymyzdan söweş meýdanyna barsa, bulam şehit bolsa, Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellemiň yzy ýeter. Nätseňizem muny alyp galjak boluň diýip, şondan soň Aly Asgary ýanyndaky dost-ýarlaryna tabşyryp, Özem Alak Aly Ekberi ýanyna alyp, 14 ýaşyndady Aly Ekber. Aly Ekber bilen söweş meýdanyna geldi. Emma şu ýerde Aly Ekber atasyny gözläp, Ýa ata jan, maňa rugsat ber, özüm baryp kapyrlar bilen söweş edeýin diýdi. Eý, balam, entek sen söweş meýdanyna girip görmedik ýaş ýaş oglan. Oglum, sen meniň söweşime tomaşa et, öňi bilen özüm söweş meýdanyna çykaýyn, balam. Onda şu ýerde Aly Ekber zar-zar aglap, Eý, ata jan, ýaş diýip meni beýdip kemsitme. Sen maňa rugsat ber, baryp kapyrlaryň janyny jähenneme ýollaýyn. Bolýa balam, bar saňa rugsat diýip ak pata berip goýberiberdi. Aly Ekber söweş meýdanyna geldi, töweregini töwerekläp ençeme kapyrlar gyzyp gabap geliberdiler. Ýerli-ýerden naýza sanjarman boldular. Emma Aly Ekber töweregine üýşüp gelen kapyrlaryň ençemesiniň janyny jähenneme ýollap, gaty suwsady, Ýa ata jan, birje owurt suw tapyp berseň bularyň baryny gyrardym diýdi. Şu ýerde Aly Ekberiň agzyna baryp Ymam Hüseýin ýüzüni goýdy, şol wagt Ymam Hüseýin suwsuzlygy az-kem ganan ýaly boldy. Aly Ekber hoşwagt bolup ýene söweş meýdanynda kapyrlar bilen söweş edip başlady. Aly Ekber ençeme kapyrlaryň janyny jähenneme ýollap özem şehit boldy. Emma ertesi juma gündi. Hawa, Ymam Hasan agşam ýatdy, düýş gördi, daň säher çagynda Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Ymam Hüseýniň düýşüne girip, gujaklap, bagryna basyp, Eý, jiger göşem! Seniňem bize goşuljak wagtyň ýakyn geldi. Ertir peşin namaz wagtynda, özem diýdi, münberde hutba okular wagty sen bize goşularsyň, balam. Sen diýdi, mert bol, merdemsi bol diýip, Ymam Hüseýni gujaklap, gözden gaýyp boldy. Ymam Hüseýin tisginip durdy, görse ertir namazynyň wagty bolan ekeni. Derrew täret kylyp, namazyny okap, ähli garyndaşlary bilen ýar-dostlary bilen hoşlaşyp söweş meýdanyna geldi. Ymam Hüseýniň söweş meýdanyna gelen gelenini gören kapyrlar ala-basgy bolup başladylar. Alla janlarym indi bu munuň deminden gaçyp gutulma ýok bize. Ymam Hüseýniň özi söweş meýdanyna çykdy, muňa näme edip bäs geleli biz? Yza gitsek, Ýezit bizi öldürse, öňe barsak, Ymam Hüseýini öldürse, nalaç kylarys diýip, iki ot arasynda galdylar. Emma şu ýerde Abdylla Pereň aýtdy, Eý, ýigitler, mert boluň. Her nämeýem bolsa, Ymam Hüseýiniň ýekeje özi, ýeke bolup aljak galasy bolmaz munuň. Biziň sanymyz köp. Muny köpläp, hemmämiz üstüne dökülip diýdi, alarys muny gabap. Ajap bolar diýip, goşun, agyr goşun on bölege bölündi. Alla diýip at goýup gaýdyberdiler. Ymam Hüseýin ýaňky töweregine üýşüp gelen goşunlaryň bir çetden gyrgyny berip başlady. Dälize görä ulurak, eýwana görä darrak ýü meýdan açyp, ýollara ýaňky ýol ugrunda şol ýaňky kapyrlary gyrgyna berip, kellesini togalap baryberdi. Şol barşyna Ymam Hüseýin derýaýy Efrat derýasyna baryp girdi. Suwsap, suwdan bir içip ganaýyn diýip, aşak egilip elini suwa uzatdy welin, şol wagt Ymam Hüseýiniň gulagyna owaz geldi. Ýa Ymam Hüseýin, ol derýadaky suw däldir, gandyr, ondan içmegil diýdiler. Ymam Hüseýin diklendi welin, şol wagt Omar Sagyt Ymam Hüseýiniň ýagyrnysyndan ok ýaýdan ok atyp, ok atdy welin, oklar baryp Ymam Hüseýiniň ýagyrnysyndan parran girdi. Ymam Hüseýin oklar ýagyrndan girenden soň, ýaňky näme, atyň üstünden agdarylyp Efrat derýasynyň içine ýykyldy. Emma bir kapyry goýberdi, baryp derrew Ymam Hüseýiniň kellesini alyp geldi. Ajap bolar diýip, gylyjyny syryp gaýdyberdi. Emma ýakyn gelip, gylyjyny syryp Ymam Hüseýiniň kellesini alarman boldy. Ymam Hüseýin aýtdy, Eý, byradar, ne maksat bilen geldiň? Seniň kelläňi almana geldim. Özüň güýç bilen dozaga saljakmy? Ýak diýip, aglap yzyna gaýdyberdi. Ymam Hüseýiniň kellesini almaga sekiz gezek adam goýberdiler, emma sekiz gezek goýberen adamlaram aglap yzyna gaýdyberdiler. Ymam Hüseýiniň kellesini alybilmediler. Şol wagt Şumruk melgun hoşwagt bolup, Baý-bo, bularyň bitirjek işi bolmaz. Omar Sagyt sen maňa rugsat ber, baryp özüm onuň kellesini alyp gaýdaýyn. Bolýa diýip, muňa rugsat berip goýberiberdiler. Şumruk melgun gaýdyberdi Ymam Hüseýniň ýanyna tarap. Emma Ymam Hüseýniň ýanyna golaý geldi, Ymam Hüseýniň ýadyna düşdi. Babasy düýşüne girende aýdypdy, Seni öldürjek, seni şehit kyljak kapyr It sypatly, dört gözli it sypatly bolup, göwsünde tap itiň emjekleri dek emjekleri bolar diýipdi. Ymam Hüseýin babasynyň aýdanlary ýadyna düşenden soň, Eý, melgun, göwsüňi açgyl göreýin diýdi. Şumruk melgun göwsüni açdy, gördi näme, tap itiň emjekleri dek, ýaňky şumrugyň göwsünde itiň emjekleri dek emjekleri bar ekeni. Bu zatlary gören ýaňky Hawa, Ymam Hüseýin aýtdy, Bä, babamyň aýdany geldi. Sadaka ýa Resulallah diýdi, şol wagt Şumruk melgun Ymam Hüseýiniň kellesini aldy. Şondan soň Ymam Hüseýiniň kellesini top edip, Kerbela delinde, Kerbela çölünde depip, hoş hoşwagt bolup wagtlaryny hoşlap, şondan soňra näňkine Ymam Hüseýiniň kellesini naýzaň ujuny ildirip, Ok ýaýdan ok atyp nyşan alyp, hoşwagt bolup, şady-horram bolup geliberdiler. Şol gelişlerine bular ýaňky näme Ymam Hüseýniň aýabala çagalarynam ýesir alan ekenler. Ymam Hüseýniň başynam bir sandyga salyp, ýol boýy düşläp baryberdiler, bularyň düşläp geçen ýerleri musulman boluberdi. Emma şol baryşlaryna bular Ýezidiň galasyna gelip ýetdiler. Ýezit hoşwagt bolup Ymam Hüseýniň başyny görüp, Hoşwagt bolup, ýa Ymam Hüseýniň başyny eline alyp, Sen meň seniň meniň bilen hylwat dawasyny edip, meniň aljak bolan aýalymy elinden aldyň. Meniň bu dünýede sarsmaz güýçdügimi bilmediňmi sen diýip, hoşwagt bolup hahahaýlap güldi. Şol wagt bir sahaby baryp Ymam Hüseýniň başyny elinden, Ýezidiň elinden çekip aldy. Eý, Ýezit, sen bu eden günäleriň üçin agyr jezaýa mübtela bolarsyň, Allanyň gazabyna duçar bolarsyň diýdi. Emma indi habary kimden eşideli Muhammet Hanapyýadan. Muhammet Hanapiýaýy Ymam Hüseýniň şehit bolanyny habar berdiler. Muhammet Hanapiýa Ymam Hüseýin sapara gaýdan wagtynda başga bir ýurt sapara giden ekeni we Ymam Hüseýniň şehit bolanyny eşidip ýer sarsa ýer sarsdyryp, agyr goşuny jemläp ýaňky Ýezidiň üstüne döküldi. Ýezit Ymam Muhammet Hanapiýanyň gelenini eşidende, munuň ýüreginde bir gorky-howsala peýda boldy. Hawa, içinde bir dert peýda boldy, gije ýatyp karar tapmady. Munuň sesinde dagy durar ýaly bolmady. Emma Merwan diýen tebibi getirip, tebibe görkezdiler. Emma Merwan tebip aýtdy, Eý, Ýezit! Sen eden günäleriň üçin Allatagala saňa jeza beripdir. Seniň içiň gurtdan dolupdyr diýdi. Aý goýa, ynanmasaň bir bölek bagyr äkel diýdi. Ajap bolar diýip bir bölek bagyr äkelip berdiler. Ýaňky bagry ýüpek sapagyň ujuna daňyp ýuwut diýdi welin Ýezit ýuwutdy. Bir meýdandanam çekip aldy, ine görse ýaňky bagry her biri barmak ýaly barmak ýaly gurt ýapyşyp-ýapyşyp çykyberdi. Ine gördüňmi, seniň içi bagryň gurtdan dolupdyr. Seniň eden günäleriň üçin Allatagala saňa göz görkezdi. Indi sen diýdi, o ile ile masgara şermisar bolup ölersiň diýdi. Şol wagt ýaňky Ýezidiň oturan jaýynyň diwary ýarylyp, ol ýerden Ymam Hüseýniň ruhy çykyp, Ýezidiň gözüne göründi. Ýezidi baryp para-para kyldy. Olar ýaňky Ýezidi eltip öwlada ýerlediler, emma ýer muny kabul kylmady, atyp çykardy. Ýedi gezek gömdüler, emma ýedi gezegem muny ýer kabul kylmady. Iň soňunda agzyna eşegiň tezegini dykyp, demir gazyk bilen ýaňky muny ýerlediler. Şundan soňra birneme Oba gör muny taşlamasyny goýdy. Emma şundan soň il-halk maslahat edip, il-halk hoşwagt bolup, Bu ýezit pälinden tapdy, Allatagalla göz görkezdi diýdiler. Emma Muhammet Hanapiýa kapyrlaryň ýeke birini goýman, baryny gyryp çykdy. Şu ýerde ýaňky ýaranlaryny gözläp, hoşwagt bolup, Eý, byradarlarym! Kapyrlaryň ýeke birini goýman gyrdyk. Emma galan-gaçany bolsa hem bularyň baryny gyryň diýip, elinde sazy, dilinde sözi. Kapyrlary gyryň, begler, bäş keleme söz diýer, gör bak näme diýerkä. başyny alyp, Kerbela çelinene mübärek göwresini alyp eltip Ymam Hasanyň gapdalynda ýerlediler. Aşyny, awyny berdiler. Hemmeler maksat-myradyna ýetdiler. Al ýagşy ýetsin, myrady ýaman galsyn, uýada ýaman galyp näme boljak, olam ýetsin myrada. Huda kulum diýgeý, Muhammet ymmatym diýgeý, Hezret Adem perzendim diýgeý, Ybraýym Halyl milletim diýgeý. Ymam Agzam meksebim diýgeý, Dört çaryýar dostum diýgeý, Erenler howandar bol, çeltenler ýaran bolgaý, Eden ähli dileg-dogalarymyzy Beýik Allam kabul kylgaý. Şu geljek gelniňem aýagy-taýagy düşüp, indiki ýyl şu günler ekiz ogul toýlarynda hem şeýdip oturmak hemmäňize miýesser etsin. Mahrubi enzülü menzülü mübäreken mente haýrul münzilin. Gurlubersin, düzlübersin, elmydama toý bolsun, Beýik Allam her biriňe 120 den ýaş bersin. Amin ýa Rabbel Alemin.